Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi kema yenbaghi li jalali wejhihi we azimi sultanih. Elhamdülillahi adada halqih we rida nefsihi we zinete arşihi we midade kelimatih. Allahümme salli we sellim we barik ala abdike we nurike imamil muttaqin seyyidil murselin senedina şefi'ina mevlana Muhammedin nebiyyil ummiyil emin ve ala alihi ve ashabihi ve ensarihi ve etba'ihi ecmain. La es'elukum aleyhi ecra in ecriye illa ala rabbil alemin. Allahümme veffikni li beyani ma yahtacul hadirune ileyh ve ma yasluhu ahvalehum. İlahi ente maksuduna ve ridake matlubuna fe'atina kullena mehabbeteke ve ma'rifetek. Beýik Allah tebarek we teala taat-u ibadatlaryňyzy, haýyr dogalaryňyzy, ihsanatlaryňyzy lutfu keremi bilen kabul edip-de, il-gün içeriňiz, dost-ýarlaryňyz, kowum-u hyşyňyz, ene-ataňyz, ogul-gyzyňyz dünýä we ahyr saadet gönenmez, ýüzi aklykdan Beýik Alla aýyrmasyn. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň zamanyny geçenden soňra bir çagalar dünýä gelýär, Pygamberimizi görmeýärler. Emma Pygamberimizi gören adamlar görýärler. Şolaň biri Imam Hasan bir Imam Hasan Hezreti Resulyň agtygy Imam Hasenden başga bir Imam Hasan. Imam Hasan Basri diýilýär oňa. Ol beýik adam Pygamberimiziň zenanasy, musulmanlaryň enesi Ummu Selmäň gujagynda ulalan çaga bolupdyr. Bir topar ulamalar aýdýar, enemiz Ummu Selmäň gujagyndaka şol Hasan aglanda enemiz Ummu Selme göwsüni şo çagaň agzyna bererdi. Ýagny beýik bir çagaga uly dereje Pygamberimiziň zenanasy bütin musulmanlaryň enesiniň gujagynda gujagynda göterilmek we göwsüni şo çaga bermek Pygamberimiziň zenanasy bi Imam Hasan üçin uly derejedir. Bir toparlar şoň agzyna süýt-de iýindi diýip aýdýarlar. Bir adam eke Hazreti Seýit Şerif Imam Bakyrjan aýdypdyr, Zäkellezî ýeşbehu kelâmuhu kelâmel enbiýâ. Soňram bu ulalypdyr, beýik alym bolupdyr ýaňky Hasan diýen oglan. Beýik aryf bolupdyr, beýik çuňňur adam bolupdyr. Hazreti Ja'far Sadygyň dädesi Imam Bakyrjan aýdýar, Şol adam keplände pygamberleň sesine meňzeýär diýýär. Beýle bir beýik wagyzlary ötümli, alym, çuňňur adam bolupdyr. Keplände pygamberleň sesine meňzeýär kepleri diýilen adam. Oňam enemiz Ummu Selmäň gujagynda aglanda, muny käde enemiz Ummu Selme muny sahabalaň arasyna çykarýanmyş, Şu çagaň hakynda doga ediň diýýänmiş, haýyr doga. Oňam bir gün Hezreti Omar köp düşüpdir, Hezreti Omara şu çaga doga et diýip gujagyna beripdir. Hezreti Omar-da oň hakynda gysgaja doga edipdir. Allahümme fakkihhu fiddin we habbibhu ilen-nas Hudaý şu çaga dinini düşünýän oglan bolsun, adamlara-da söýnükli bolsun. Adamlaň gözüne menfur bolmasyn, ýigrenji bolmasyn. Ile-güne söýnükli adam bolsun, jezzap bolsun, ýokumly bolsun diýip, Hezreti Omar şoň hakynda haýyr-doga edilen adam. Hezreti Omar şoň hakynda haýyr-doga eden adam. Indi şularyň hemmesi bir mukaddeme boldy, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň öýünde ulalan çagaň gürrüňi diýdik. Şoň bir derman aýdan sözi bar. Şol Hasanyň, Hasan-y Basry diýilýär, Hezreti Omar oň hakynda doga edipdir, sahabalar oň hakynda doga edipdir, soňra ulalýar, çuňňur alym bolýar, öz döwründe uly millete haýyr ýetirip ölen bolýar, şoň bir aýdan sözi bar. Iýýakum we ma şagala mined dünýä. Fe inned dünýä kesiratul eşgal la ýeftahu rajulun ala nefsihi baba şuglin illa ewşeke zalikel bab en ýeftaha aleýhi aşrate abwab. Pygamberleň kefi ýaly kepleýär diýen adamyň kefi şi. Eý musulmanlar diýipdir. Şu dünýäň haram ýerinden özüňize bir meşgulyýet tapamaň diýipdir. Şu dünýede Hudaýyň ejaza bermedik ýerinden güljek bolup, kepleşjek bolup, gözlejek bolup, Hudaýyň ejaza bermedik ýerinden güýmenç tapamaň özüňize. Eý ýaş oglanlar, eý musulman jowanlar! Hudaýyň ejaza bermeýän ýerinden özüňe güýmenç tasama. Yzy näme? Şon bir adam şu dünýäň bir Allaň ejaza bermedik ýerinden bir güýmenç tapsa, hamana bir güýmenç diýip bir gapa girse, şo öýüň içinde-de on gapy bardyr, muň kellesini ýerler diýipdir. Ýagny bir sergerm, bir güýmenme diýip şoňa girseň, aňyrsynda on güýmenme bardyr diýipdir. Hamana bir güýmenjek diýip otursaň, aňyrsynda on güýmenme, muň kellesini agyrtýar, ömrüni geçirýär, hanabadasyndan aýyrýar, malyny bibereket etýär, ýüzi-gözüni nursyz etýär, zindigiden sowutýar. Dinden galýa, ybadatdan galýa, märekeden galýa, toýa ýalandan barýa, ýasa ýalandan barýa, günäň yzynda gezýän adamyň barnamasy daş. Ýogsa şeýtan ony allanda bir sergermi diýip allaýada, bir saat sergermi diýýä hamana, bir sagat güýmenmek diýýä. Şo güýmenmek ýöne günä güýmenmek bolsa, şo güýmenmege girseň on gapy açylar saňa diýipdir. Dargadyp durarlar diýipdir. Ine şu beýik adamyň aýdan sözi şu. Magtymguly işan näme diýýär? Dünýäge doýmak ýok, ýene ber diýer, göwün maksadyna ýetip bolmaýar. Dünýäge doýmak ýok, ýene ber diýer, göwün maksadyna ýetip bolmaýar. Şu asyl dünýe günä zada dünýe diýilýär-de. Şu günäden, şu Hudaýyň ejaza bermedik ýerinden hiç kim ganyp bilmez diýipdir. Şu gürrüň eýni nämäň gürrüňi? Geçen hepde ahyryn gürrüň nämedi? Derýadan suw içmek ýaly diýdi günä adam. Derýadan suw içýä, höý börňülläp duran uly-kon derýa-da, ajap suw kän-aýt diýip içýä, ganarmyka diýip, suwsuzlygy aýrylarmyka diýip, bir ganjak ýanak, aňyrsy bir dagyga ýene suwsaýar. Ýene içýä, ýene suwsaýar. Derýaň suwuny içip bir adam ganarmy? Hiç ganmar, heläk bolar. Ýa içi çişip heläk bolar, ýa ajy suw şony öldürer, ýa şoň içindäki emlah, duzlar şony dargadar. Hulasa şony dargatmagyň bernamasyndadyr. Ulkan hakyldyr, ulkan manadyr. Şu zamanda beýle ulkan hakyl. Meşgulyýet güýmenç günäden adamy. bir gowy daýag bolsa, taýak-da daýag, ýaplanýan zadyň. Şony kirim iýip duran bolsa, sende ýaplanyp duran bolsaň, kirim şony ýukajyk etse dartga ýykyljak-da, daýagyň ejizletýändir. Günä-de bir günä Hudaýyň ejaza bermedik ýerinden meşgulyýet tapmakda, Bir topary ýuwaşja çyksyn, bir toparlary birden, bir toparlary bir gün, bir gün, bir günden, bir toparlary her bir aý, bir aýdan dargadyp barýarlar. Düşünmer ýaly gürrüň däl-la, şu gürrüň bir kafir-de eşitse düşünýär-dä şu gürrüňi. Allah we Resulullaha imany ýok adam-da şu gürrüňi eşitse düşünýär. Geleýli Resulullah aleýhissalatu wessalamyň gürrüňine we şu gürrüň nirde gelindigine, nämäge mukaddeme boldy şu gürrüň. Arafat meýdanynda altmyş ikilenji ýaşynda ummatyna nesihat aýdyp boldy, gün ýaşdy, ymrak garalyp barýar. Arafatdan 150 müň sahabasy bilen Muzdelifä gaşyn gaýdypdyr Pygamberimiz. Allah Taala hemmäňize kabul haj nesip etsin inşallah. Gün ýaşanda uly millet gaýtýarlar. Utubus, pyýada, Hindi bolsun, efrigaýy bolsun, irany bolsun, çini bolsun, çiçelli bolsun, her ýerli bolsun, ugrap barýar bir, o-da garaňky, Gün-de ýaşypdyr, eýni kyýamatda. Hemme kişide erkek adamlar ak kefene dolagly, kellesi ýalaňaç barýan ýalyda. Biz öňki gezek haja gidemizde utubusa münýänçäk bireme fasyla bolupdy. Gün-de ýaşygly, ýel-de ösüp dur. Her kimiň kipjady bar, ýükjady bar. Bir mukdar pyýada gitmeli. Uly millet barýar. Howa-da, garaňky-da, gün ýaşygly-da. Ýöne pakat mähşer meýdany diýip goýaýmaly-da. Bir kyýamadyň bir guşesi bolup düşýär-de. Gün ýaşypdyr, mübärek düýesine münüp, türkmenler Münzüllefe diýe Müzdelifä gaşyn Pygambarymyz sahabalary bilen ugrapdyrlar. Howlukman, jaýlyja düýesiniň ady öz erkine goýup, Tä Muzdelifä gelipdir. Indi bu gysgarak içiniň gürrüňlerini aýtmany barýas. Içiniň gürrüňlerini inşallah Allah nesip edip haja baranda her kim özi şo wagt görer. Umumyrak uly millet düşüner ýaly haja giden gitmedik we nesihat ýerlerini elmi ýerlerini alyp biler inşallah. Muzdelifä baryp, agşam ýassy ikisini bir wagtda okyp, bir azan iki tekbir aýtdyryp, agşamy okyp, yzyndan ýassyny okyýar. Agşam bilen ýassyny üýşürilip okulýan ýer şu taý. On bir topar rowaýatda şo gije täheçjüt namaz pygambarymyz okymady, daň atýança ýatdy diýýär. Ýa-da Daň atýança istirahat etdi, ýatdy. Ertir daň atdy, ertir namazy okydy. Indi şu gün haýsy gün bolýar? Gurbanlyk gün bolýar. Gurban aýyň ony Pygamberimiz aleyhissalatu vesselamyň mübärek ömrüniň ahyry 62-nji ýaşynda. Gurbanlyk güni Muzdelifede sahabalar daňyny atardylar amanlyk bilen, ertir namazy okap, oňam tä Gün dogma golaýlaýança Meşaril Harama baryp, kän zikirler, tesbihler, haýyr-dogalar edýär Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam. Oňam şo sada Hezreti Apbasyň ogly Fazl Owadan, uzyn boýly jawan oglanmyş. Şoňa aýdýa, bir mukdar daş ýygna, mundan aňryk Muzdelifede şu mahal, mundan aňryk Minäge daş atmana gitmeli. Gün dogandan soňram daş ataweriň diýip, sahabalaryna daş atmaň ýoluny, ugruny bir toparlaryna enelerimize öwredýär. Gurbanlyk güni Gün dogdy. Hezreti Abbasyň ogly Fadla aýdypdyr, birniçe owunjak daş ýygnap. Dagdan döwmeseň-ä gowy boljak diýipdir, ýöne ýerden tapdagyn diýipdir. Ohm şony ardyna alyp, daş atylýan ýere gaşyn Muzdelifeden bärik gaýdypdyrlar. Jemerat, Jemerat, daş atylýan ýer. وفي الطريق عرضت امرأة شابة من خثعم فسألت النبي صلى الله عليه وسلم عن الحج عن أبيها وكان شيخا كبيرا لا يستمسك على الراحلة فأمرها أن تحج عنه Oňa daş atmaga ýetmäkäler, bir gelin, ýaş gelin Pygamberimiz Aleýhissalamyň öňünden çykyp, ýoluny tutup, türkmen keserip diýýär-de. Pygamberimiz Aleýhissalamyň öňünde keserip durup, Ýa Resulallah, meň garry dädem bar diýipdir. Düýäň üstünde, ulagyň üstünde oturanda jaýly oturyp bilenok, gyşaryp oturýar, ony daňmasaň, biri saklamasa düýäň üstünde durup biljek däl. Men şoň tarapyndan haj etsem bolarmy diýipdir. Pygamberimiz aleýhissalatu wesselam, Hawa diýipdir, sen şoň tarapyndan haj etseň bolýar diýipdir. Ol uzurly, ejiz haj etmeden şoň tarapyndan haj eda diýipdir. Ozal muň gürrüň kämil geçendir. Bir adamyň tarapyndan haj etjek bolsaň. وجعل الفضل ينظر إليها وتنظر إليه فوضع صلى الله عليه وسلم يده الشريفة على وجهه فصرفه إلى الشق الآخر Şol gelin Pygambermizden sorap bolandan soňram ýa sorap duka, Pygamberimiziň ardynda oturan jowan, owadan oglan ki Hazreti Fadl bolsun şony gözläp duranmyş. Pygamberimiz gözleýär, Fadl-da şony gözläp duranmyş. Oňam Pygamberimiz aleýhissalam mübärek elini Fadlyň ýüzüne tutup, ardynda duran Fadly ýüzüne tutup beýlekgin öwürýär. Gözleme ony diýen ýaly edýär. Oňa hezreti Apbas-da muny görüpdir, pygamberiň ämmisi. Näme meň oglumyň ýüzüne mübärek eliňi goýup beýläk öwürdiň, biljek bolup soraýar-da. Leweýte unuka ibne ammike, agaň oglunyň boýnuny beýläk öwürdiň diýipdir. Bu taýda bir gözlemeli zat barmy diýen ýanak, ýa gözlemeli zat barmy diýen ýaly. Pygamberimiz aleýhissalam aýdypdyr, Ra'aýtu şabban we şabba, felem aman eş-şeýtan aleýhima. Eý Abbas diýipdir, ardymdaky oturan erkek oglan, jowan oglan, o gelin-de jowan etdi, bir-birini gözläp durup, şeýtan şular aldarmyka diýip gorkdum diýipdir. Ohm elimi ýüzünde goýup, beýläň mak diýdim diýipdir. Ýaňky deslapdaky aýdan gürrüňim mugaddeme şunuň üçindir. Ýagny şoň elini Resulullah aleýhissalam mübärek elini ýüzünde goýup beýläň gözde diýdigi indi ýaňky açyklap aýdyşyna aýdylyşyna görä şor suwdan içme diýdigi-de. Biri-biriňi gözleseňiz işdä hajyň berekedi gitjek. Daş atylmana barýar, şeýtan daş atmaga barýar, pikir başga ýerde boljak. Ine şor suw diýýäni. Gözlediň ýene gözlemeli. Ýa şony yzarlamaly. Ýa o ony yzarlamaly. Yzy zindigiler harap bolmaga barýar. Yzy heläketiýe barýar. Yzy heläklige barýar. Eýni ýaňky gürrüň. Emma şony gözlemän Luka fikri salym, ruhy salym, ruhy garaňky dädi, salymjak barýardy-da. Emma ol biri-birini gözläp durka, ol salym feza, ol ruhany, nurany, ak feza, ol ikisiniňki garaňky bolup barýar. Elini ýüzüne tutup, beýläni gözle diýipdirler. Eýni ýaňky gürrüňde, men bireme duraýyn şuň üstünde. Şor suwdan içme diýdigi-de. Hamana şu mahal umuman na kafir musulmançylygyň içinde ki meselen jamiede bireme kyn bolupdyr, göz saklama kyn, namahrem kän, hijab raýat bolmaýar. Bu gürrüňden hemmämiz bilýär. Indi uly bir dert gürrüň, ýöne açyklap aýdaýlyň derman ýollary bilen bile. Kafir musulman, hemme kişi bilýär-de. Şol gözläp durmak, hamana biri aýdýar-da şu işgäli näme diýip. Işgäli görnüp dur. Gözläp durmak, fikriňi harap etmek, zindigiňi harap etmek, Içeriňden sowymak, bibereketçilige düşmek we yzy bidereklige barýar. Yzy gysgajasy şuda, ýaňky gürrüň, derýaň şor suwuny içmek näme, eý mysada? We hiç wagtda ýürek diýýänleri biri-birinden razy bolup bilmeýär. Dünýäde doýmak ýok, ýene ber diýer, göňül maksadyna ýetip bolmaýar. Hamana, ulukan adamlar, ahunjanlar, men bagyşlaň açyk aýdyp bereýin-dä, jowan oglanlardan şu bäherhal gürrüň şu şu mahal. Resulullah aleýhisselam mübärek elini ýüzünde goýupdyr, kän sahabalaň arasynda beýläň gözledi. Hamana bir adam çeşim-çyran işi şo bolsa, işi hamana namährem gözlemek-dä. Bernamasy şoň ýüzünde bolsa. Neýinki bir işde bolýa hotbuhot gözi namähreme düşýä. Oň gürrüňini inşallah işde açyklap aýdaýyn. Emma bir adam işi gözlemek bolsa hemme kişi şuny bilýäda. Hamana şu bir hyýabanda otursa ertiden tä agşama çeli bagyşlaň namährem gözlese agşam şoň öz tebigy Heýwany beşeri bir özüniň bir höwesi bar-da, agşam bolanda, Hä, meň gözüm indi doýdy, indi men ertir gözlemeýän, indi men gözlemeýän diýermi? Hiç diýmez. Derýaň suwuny içen ýaly öňki-öňküdir, öňküden-de beter suwsuzlygyndyr. Emma şol gözlemese, hamana şu mahal rahat otyňyz-da, rahat otyň, pikriň-de rahat, ruhuň-da rahatdyr. Emma şu mahal hamana bir köçeden barýan bolsa, onşon gözlese-de biri seň rahatyňy ol ol tapyp bilmeýär. Ol indi zäher ýa sem ýa narahatyny biri-biriniň ýüregine oklaýar. Bir bäherhal tebigatyň gürrüňi, şerigatyň-da gürrüňi. O bir adam indi işi şo bolsa, o ki belli ol heläket. Ol zol derýaň suwuny içip-de basym heläk bolýar. Emma indiki gürrüň näme? Bir adam işi öz halal kesbi, halal çöregi, ýa öz obasynda bolsun, ýa Tähran ýanak ýerde bolsun, ýa haryçda bolsun, ýa her ýerde bolsun, ýa edarasynda bolsun, ýa kesbinde bolsun, ýa kargerisinde bolsun, ýa bir toparly işi öýüň içinde bolýar, Ýa her ýerlerde bolsun ki, bendäň bizar güni bar günäden, emma hut-bu-hut gözi düşýär, şolar näme etmeli? Musulmanlaň narahatysy, musulmanlaň şuňa bir iläç tapjak bolýan zady. Jowan dostum gowja etde gulak as. Ertelkisi dähretli çykmak öýüňden. Beter muesser, beter eserlidir, beter gowy zatdyr. Hudaý bize nur edip sowgat beren zadydyr. Allah bize sowgat edip beripdir-de. Şon ertir bilen çykdyň, o belli bir zat, sen özüň bilýäň, şu gün namährem seň gözüň düşjek-de. Dähret kyldy. Dähret kyldy. Synja kylýan, dähret kyl, seni biri görse, näme namaz okyjak bolýaňmy diýse diýsin. Eý, dähret kylamda ýeňiljek bolýan diýsin. Bir. Ikilenjisi, barýan ýeriňde Allany zikr et diýdi. Subhanallah, Elhamdülillah, Ýa Nur Ýa Allah, Estagfirullah, Allahümme salli ala Muhammed, ýa zikri kalbyň, zikri ruhuň, letaýyfyň zikri, her gaýsy bolsun. Iki boldy. Üçünjisi, şo barada, namährem barada, ýa şu günä barada biri bilen hiç kim bilen gürrüň etme. Biri bilen gürrüň etme. Palan günä kän bolupdyr, bolmandyr, palan ýerde günä bar, şoň pikrine, bernamasyna, gürrüňine girme. Ol okan zadyň birdeşi. Arassa gezmäň ýollary. Ýene biri agşam öýe geleňde bir Kurany Kerim aç-da, ýa oky, wagt bolmasa-da bir gözläp gal. Kurany Kerimi aç-da, bir Kulhuwallahu ahad-da bolsa oky. Ýa äwwelki sähfesinde Sure-i Fatiha alhamma. Sure-i Fatihany gözle, nahar pişýänçä, çaý demleýänçä, bir käse suw iýýänçä, bir Alham Sure-i Fatiha oky. Kurany aç-da oky. Şu Kurany gözläp duranyňa, ol öýlän ertir bilen her hal göz düşüpdir, özüň bizar günüňe hemmesini ýuwar. Agşam gözüň salymjak bolup ýat. Asyl hemmesinden beter ýol näme? Asyl kanun şulaň bäşisini altysyny gabap duran ýol her hepdede agzaýas bir bahana berip o-da näme? Şu gözlemäň ýa günäň yzynda bolmasaň utarsyň iki dünýäň abatdyr. Gürrüň şu pikriň päliň bernamaň şoň yzynda bolmasyn. Muňa dige mert bol her ýerde bolsaň. Muňa mert bol. Işiňde her iş bolsun, şaýat gözüň düşýän bolsun, çäre ýok bolsun bir topar işlerde. Emma yzynda bolma. Pikirinde bolma. Ýagny bir günä bir giriftar bolýaň, şu günäni ertir yzarlap bilýäň, Agşam bolýa ýok men ertir yzarlamaryn diý. Men musulman diý. Men ertir yzarlamaýan diý. Guşyň goý kenarda. Hak kämil musulman naşa. Näme diýip günä giriftar bolýanlygyna narahat, ýöne yzarlamaýar. Gadyryny biliň aýdylýan kesiň çyn ulakan gürrüňdir. Çyn derman gürrüňdir. Çyn kilidi açar gürrüňlerdir. Yzarlama, yzynda gezme. Bir günä bar, sen ertir-de şony yzarlap bilýäň, yzarlama. Sadaja farsyça aýtsak, dombaledar günäni alyp gitme. Bir günä bar, günde şoň yzyny alyp gidip bilýäň. Şaýat-da, hamana şo günä üstüňe gelende, şaýat aýryşyp bilmediň. Şondan sowulyşyp bilmediň. Men şu aýdyşym bilen şaýat bir tor ahundy kyndy görsün aşyk kese. Emma bäherhal açyklap aýdylmaly zaman bolupdyr-da. Bizde açyklamasak nirde açyklanmaly şu gürrüň. Ýerde bir jowan oglana düşündirmeli din gürrüňi. Pahyr aý men gözümi saklap bilmeýän diýip namaz okaýanak gije-gündiz günäň yzynda gezse, rahy hal aýdylmaly bolar ahyr. Şerigat ýoluny açyklanmaly bolar-da. Ine welde, hamana şu günä şo wagt üstüňe gelende, şaýat şo wagt gözüňi sowup bilmediň. Şaýat özüňi aýyryp bilmediň. Awala aýyrjak bol, mert bol. Ýene bolmaýan bolsa, ertir şony yzarlap gitme. Öýde dönseň şony yzarlama. Şu günäni yzyny alyp gitmegiň saňa aňsat bolsa, şony yzarlama, hak musulmanlar sen. Hudaýyň söýen bendesi daýy. Emma bir ýoldaş seni yzarlap eliňden tutsan alyp gitjek bolsa, meni alyp gitjek bolsaň ýoldaşlykdan sowulyş diý, ýüzüne galma, muňa mert bol. Aý ýok, ýow sen beter gury, beter hoş gep, ýo ýok diý, men zendigimi dargatjak bolma diý. Meni dargatma diý. Meni dargatjak bolma diý. Men ony etmerin diý. Ýa şeýtan waswasa edýär, Hop sen gözüň namähremden ýumanyň peýdasy ýok, ertir ýene namährem köp gelýär. Ýa sen şu birinden gözüň ýumanyň bilen içde ýene birini görersiň diýýär. Bu tüýs şeýtanyň mäkridir. Şu bir däneden gözüň ýumýaň sen musulmançylykda. Ýa indiki sen gözüň namähreme düşeni bilen narahatyň bar musulmançylykda. Ýa heminki şoň yzynda gezeňa ulakan musulmançylykda. Ondan çürim was-was bolup pikriň harap etme. Narahat bol, ol musulman ýüregi narahat bolýar-da, islam owadan ýöriýmänlu diýip. Ol musulmançylyk-da, ol ýöriýmeli. Ol pygamberlerden gelen mirasdyr seň meň ýüregimde bardyr. Ol birine ýüregiň narahat bolýar, ýürek ýanýar, ol ol baýat bolmaly ki o musulmançylykda. Emma ol narahat diýke, şeýtan seni narahat edip, aý sen gözüňi saklap bilmeýäň, aý gelişsene diýdirama özüňe. Hamun yzynda gezmeýäň, ol okan ybadatdyr. Ine, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam ýaňky sahaba gelin ony gözläp duranmyş, o-da gelini gözläp duranmyşdyk. Elini, mübärek elini oň ýüzünde goýup, beýläge öwüripdir, o tarapa bak diýipdir. Şor suw içme, zindigiňi haraplama diýdigi-de. Oňam daş atmana gitdiler. Hazreti Fazlaga birniçe daş ýygna diýipdi, daşlaryny saklap dur. Pygamberimiz aleýhissalatu wesselam mübärek daşlary mübärek eline alyp şeýle gözläp, hä şu biri daş bolsun diýip sahabalara aýdypdyr. Hazreti Jabir aýdýar, Ra'aýtu Resulallah sallallahu aleýhi we sellem ala rahilatihi ýawman nahr we ýekulu huzu anni manasikakum. Diýen üstündedi. Daş atmaga gelýärdi, ýa daş atyp durdy, ýa daş atyp bolupdy. Eý, adamlar! Hajyňyzyň ugruny öwreniň şu mahal menden, indiki ýyl men haj etmesem gerek diýip, sahabalarynyň arasynda pygamberimiz aýdardy diýip. Daş atylmaň gürrüňi näme hom? Näme diýip daş atylmaly, meger şo taýda şeýtan barmy? Dört-bäş hepde mundan ozal Zemzem suwy çykýarlyk gürrüňi kämil hyzmatyňyza ýetirilendir. Pygamberimiziň altmyşynjy arkasyndaky ejesi Hazreti Hajar Salamullahi aleýha Pygamberimiziň mübärek altmyşynjy arkasyndaky ejesi Hazreti Hajar 20 arka Adnana çenli, Adnandan-da Ibrahim Halilullah 40 arka, 60 arka bolýar. Hajaryň ogly Ismail jan ikisi düzde galdylar. Aby Zemzem, Zemzem suwy şypadan çykdy, bu gürrüň kämil geçdi. Ibrahim Halilullaň Sara diýen zenanasy-da ol Şamda, Şam şerifde. Sara selamullahi aleýha, Ishak pygambaryň enesi. Hajer zenanasy-da Ismail pygambaryň enesi. Pygambarymyz Muhammet Resulullah aleýhisselam-da araplarda Ismail pygambardyr. Oňam pygam Hazreti Allaň dosty bolan Ibrahim Halilullah. Kän pygambarlaň atasy bolan Ibrahim Halilullah. Ala nebiýina we aleýhissalatu wessalam. Allahumma salli ala Muhammed we ala ali Muhammed. Kema salleýte ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke hamidun mejid. Allahumma barik ala Muhammed we ala ali Muhammed. Kema barakte ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke hamidun mejid. Ibrahim Halilullah, Allaň dosty. Beter Hudaýyň ýolunda kän gurbany eden beýik pygamber. Oglum-da bolsa damagyny çalaryn diýen pygamber. Segsen altynjy ýaşynda ýaşuly adam Hezreti Hajardan Ismailjan dünýä gelýär. Kyssasyny kämil bilýänsiňiz ýöne bi minberden bi mikrofondan agzalmapdy gysgarak hyzmatyňyza ýetireýin. Ýüz ýaş, segsen altylanjy ýaşda Ismailjan dünýä gelýär. Şu aýdyp duran Ibrahim Halilullaň gürrüňini şu mahal dünýe boýunça taryhy ýehud, mesih, islam hemmesi bir gaç. Segsen altylanjy ýaşda Ismailjan dünýä gelýär. Ismailjan 12 ýaşa dagy barýar, pygamber Ibrahim Halilullah-da tagryban 100 ýaşa golaý beýik ýaşuly adam bolýar. Ismailjan 12 ýaşynda, 12, 13, 14 ýaşynda. Ibrahim Halilullah-da 100 ýaşa golaý ýa 100 ýaşyň özünde. Allah Tagaladan wahyý bolýar, Awfi nadrak, Ogluň-da bolsa damagyny çalaryn diýdiň, Ismail jan mert oglan boldy, damagyny çalyndy. Hulasa gysgarak geçeýli. Allaň buýrugyny ýerine ýetirerin diýip, beýik mertligini ýüze çykarýar. Bir tanak, pyçak, palta alyp, ogluna ýör ogul, odun ýygnamana gideýin diýip, Hazreti Hajara-da şony aýdýar. Biz bir mukdar odun ýygnamana gitjek diýýär. Iblis şeýtan bilýär Ibrahim Halilullah Allaň beýik emrini ýerine ýetirjek bolup Ismail janyň damagyny çalmaga barýar bilýär. Ibrahim Halilullaň öňünden çykyp, Eý ýaşuly niräk barýaň diýýär. Onda iş derelerde işim bar diýýär. Utanmaýaň ogluň damagyny çaljak bolýaň rehimiň ýokmy diýip aýdýar. Ibrahim Halilullah daş alyp belleýär. Oňam şeýtan aňyrrak gaçyp ýene durup aýdýar, Rähmiň ýokmy, ogluňy öldürjek bolýaň, öz eliň bilen, pyçagyň bilen. Ibrahim Halilullah kowalap ýene belleýär. Üçülenji jemre, ahyrky jemre o tak baryp ýene-de Rehimiň ýokmy, ogluňy öldürjek bolýaň diýýär. Şoň ýüregine bir waswasa salyp, hamana şondan munsarif etmeli, öwürmeli. Ýene-de daş belleýär. Resulullah aleýhissalatu wesselam Daş bellemeli, Ramýe Jamarat daş atylýan ýerine şondan galan, bu mahal daş atylýanlygy şoň jeşni hesap, şoň hoşlugy hesap. Şo taýda şeýtan ba bolup bellendi diýseň-de bolýa, şu mahal ba diýip-de belleseň bolýa şo belläňde, Ibrahim Halilullah belläpdir we Rasulullah-da belläpdir diýip, Rasulullah aleýhissalatu wessalam mübärek barmaklary bilen belleýänmiş sadaja. Ol ýumruk bilen gysyp daşy bellemeli däl, mübärek barmaklary bilen belleýär. Biri-biriňizi awundyryp, biri-biriňizi heläk edamaň diýýärmiş Resulullah aleýhissalatu wessalam. Oňa şeýtan Ibrahim Halilullahdan tamasyny edip, Ismail janyň ýanyna barypdyr. Dädeň sen nirä alyp barýar diýipdir. Onda odun ýygnamana barýarys. Dädeň seň damagyňy saljak bolýar diýipdir. Dädem rehimlidir meň damagymy çalyp ýörmez diýipdir. Onda ýok seň damagyňy çalmana barýa. Näme diýip meň damagymy çalmaly diýipdir. Onda Hudaý buýurdymyka diýýär diýipdir. Hudaý buýurdymyka diýýän bolsa damagymy çalsyn diýipdir. Meň kepim bolmaz diýipdir. Mundan-da tamasyny üzüp, Bile horlukda ulalan, dädesini kädi-kädi görýän balasy bolan Hazreti Hajaryň ýanyna barypdyr şeýtan. Eý, heleý diýipdir, bilýäňmi diýipdir, adamyň garry ýerek gidenligini diýipdir. Onda Ysmaýyl jan bilen odun ýygnamana gitdiler diýipdir. Onda seň ogluň damagyny çalmana gitdi. Ibrahim Halilullah Allaň dostudyr, oglunyň damagyny çalyp ýörmez diýipdir Hajar. Onda ýok, damagyny çalmana gitdi. Öz balasynyň damagyny çalyp ýörmez, ol seň aýdýan adamyňdan rehimliräk adamdyr diýipdir. Onda şu mahal ahyň damagyny çaljak bolýar diýipdir. Näme diýip damagyny çalama diýipdir. Allah emretýär diýipdir. Allah emretse goý damagyny çalsyn men teslim diýipdir. فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك أني أذبحك فانظر ماذا ترى قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين Onuň bezgek ýere gaşyn girenlerinde Ibrahim Halilullah döwrüni gözläp hiç kim ýok. Gözünden nury nury açdyp, oglum sen damam salma olsun. Näme maslahat diýipdir. Ismail jan aýdypdyr, Allah emredin bolsa çal däde diýipdir. Şu mahal gurbanlyk çalynýan ýer Mekge-i Mükerremede Minäde dogry şu taýda. Onuň kyssasy kamil bilýändirsiňiz, Ala ýakyn tahsilde aýt namazlarda, gurbanlyklarda mydam aýdardy. Be her hal, her çişli damak çaljak bolýar, damak çalynmaýar. Pyçak kesmeýär. Her kesmändir be her hal ýa pyçak kesmeýär, ýa bir towar ulamala heý eline ters bolardy, kesmeýän tarapa aýlanardy diýýär. Ýa heý kesjek bolanda bir demir ara düşerdi, kesdirmezdi diýýär. Haýsy bolsa-da be her hal kesmeýär-de. فَلَمَّا أَسْلَمَا وَتَلَّهُ لِلْجَبِينِ وَنَادَيْنَاهُ أَنْ يَا إِبْرَاهِيمُ Ikisi-de kamyl teslim bolup, eýni bir goýnuň damagyny çaljak ýaly, bir gapdallyň ýatyryp, pyçagy süýkemeli boldy. Allaň kelamy Suri we Saffatda çykyşdy. Hiç taryh bir beşeriň sokulan ýeri däl. Mukaddes Allaň kelamy. Ikisi-de teslim bolup, Ismaýyljany bir gapdaldan ýatyrdy. Bir gapdaldan ýatyrdy we damagyny çalmaly boldy ki, pyçak kesmedi we Allah Tagala behiştde bakylan goçy ýokardan Jibril perişdeden iberipdir. Ine daş atylýan ýeri, inşallah bu gürrüňiň kämilini içiniň dersleri bilen Allah köplese bir giň wagt hyzmatyňyza ýetirer. Resulullah aleýhissalamyň daş atmaly ýerde garry atasy Ibrahim Halilullaň daş billän ýeri diýip, ummatyna daş atmaň ýoluny öwredýär. Oham ýene minäge gaşyn öwrülip, uly hutba wagyz aýdýar. Soňra ýene minäge gelip, ýaňky Ismaýyljanyň damagy çalynjak ýere gelip, Eý, jemagatlar, Resulullah aleýhissalam altmyş ikilenji ýaşynda mübärek hajynda näçe düýe gurban eden bolsa gowşatardy. Ýüz düýe gurban edipdir. Altmyş üçüsini öz mübärek eli bilen damak çalypdyr. Gurbanlyk güni Minäde Ismaýyljanyň damagy çalynjak ýerde ýüz düýäni taýýarlap, 60 üçüsini, ýagny her ýaşyna bir däne özi damak çalypdyrlar. 63 düýäň damagyny özi çalypdyr. 63 düýäň damagyny çalyp bolandan soňra kän zat bar. Şu mahal gurbanlykda bir düýäň damagyny çalyp bölýänçäň öýle ikindi agşam boljak. 63 düýäň damagyny çalyp bolup, galanlaryny hany Hezreti Ali diýipdir. Pyçagy eline berip, galan ýüze tekmil bolýança sen damak çala diýipdir. Men tarapdan wekil boldum diýipdir. Ohm galanlaryny Hezreti Ali Murtaza razyýallahu anh damagyny çalýar. Ýüzi tamam bolýar. Ohm Pygamberimiz aleýhissalam aýdýar, emr edýär, şu düýeleň derisini, tanapyny, etini, hemme zadyny sadaka etmeli, garyplara bermeli diýýär. Ýöne bir mukdar her gaýsyndan bir bölek et, süňk almaň, bir gazana ataryň, biz-de iýeýliň diýýär. Şonda etinden iýdiler we suwundan, çorbasyndan içdiler. Hom Ibn Jureýş diýen alym aýdýar, Men Jafar Sadykdan soradym, şol pygamberimiz iýdiler, içdiler diýende kim bardy, ýa tabakdaşy, ýa saçakdaşy ýanyndaky oturan? Onda bile oturan adamsy şo zada Hezreti Ali Murtaza razyýallahu anhdy, ikisi şo sadakadan, şo gurbanlykdan etinden-de iýdiler, çorbasyndan-da içdiler diýip, ine bi Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň irek ýetdik, daş atyp, ýüz düýe gurbanlyk eden ýerine ýetdik. Indiki hepde mübärek Saçyny sirmeli we indiki hajyň bernamasyny Allah köklejiginden hyzmatyňyza ýetirer. Nefere we Alham Şerif Sure-i Fatiha okyp il gününde doga edeýin. Bira ilahi amin. Birniçe maryzlarymyz bar, muşkillerimiz bar. Hatmy Kurany Kerim okydyk. Arassa halaljak iş gözläp bändikdir. Hemmelerine doga ediwer oturallyň. Il-günlerimiz, ötenlerimiz bilen bile, Watanymyz bilen bile. Ilahi amin jan Hudaý. Iman ýörütsin. Abraý ýörütsin. Amin ya Erhamer Rahimin. Amin ya Mujibel Dawat. Birahmetke ýa erhamer Bärekallah. Ýoldaşlaryňyzyň-da elinden tutaweriň.